20 aktiwbrda Şwesiýanyň paýtagty Stokgolmda sagat 10-dan 12 aralykda Türkmen aktiwistleriniň gatnaşmagynda Türkmenistanyň 20 aktiwbrda yglan edilen Garaşsyzlyk güni we Türkmen döwletiniň 95 ýyllygy mynasybetli miting geçirildi. Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni Aşgabatda 2017-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlaryndan soň prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň karary esasynda taryhy fakty ýoýmak bilen bir ay öňe süýşürildi. Türkmen parlamentiniň ozalky deputaty mitingden soň azatlyk bilen eden telefon söhbetdeşliginde bu çara çağılar bilen jemi 14 töwerge adamyň gatnaşandygyny, özleriniň 20 aktiwbr Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni, Türkmenistanda diktatura ýok edilmeli diýen şygarlar gyýgyryp Türkmenistandaky diktaturany berk ýazgarandyklaryny gurrun berdi. Kärdeşim ýoksan anyň gurbanyň geçiren söhbetdeşligini diňläliň. Halmraz sosial mediada sizin Stokgolmda mitingi geçireniňiz hakynda maglumatlar peýda boldy. Şu mitingi barada gurrun berseňiz. Oňa näçe adam gatnaşdy, näme hil şygarlar boldy mitingde? Miting doğrudan Şwesiýanyň paýtagty Stokgolm şäherine geçdi. O bu miting hökümet tarapyndan ursat alınıp edilen miting. Mitingiň maksady Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 28 ýyllygyna bagyşlanan. Türkmenistanyň Garaşsyzlygy 27 oktýabrda kabul edildi 91-nji ýylda. Ýagny şuň kununa 27 oktýabrda geçirilmegi şu Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni bilen bagly, şeýlemi? Elbetde, hawa. Hökümet o Garaşsyzlyk gününi 27 oktýabrdan 27 sentýabra geçirdi. O näme sebäpden onu geçirýär? Bizde 27 sentýabrda hiç bir bolan waka ýok. Esadanam taryhy waka 91-nji ýyl. Edem miting mahalynda nähil şygarlary öňe sürdiňiz? Miting mahalynda öňe sürülen şygarlar esasanam şol 27 oktýabr o Garaşsyzlyk güni, o ýene-de Türkmenistanyň diktatura ýok diýmeli. Ondan Gurbanguly Berdimuhamedowyň gün bolýan şygarlar aslynda çykyş etdi. Şu taýda biz diktaturany ýazgardyk. Näçe adam gatnaşdy Halmraz mitinge? Jemi aýtsak şol çağalar bilen bir 14 adam boldy. O wagtyp gelip bilmedik köp boldy. Birinciden sagat üýtgedi, şoňa ters düşüpdir bir topar adam. Ikinciden beter şuň ýagly sowuk hawa boldy Stokgolmda. Duruşy darýaly, onu da biz gelen adamly gaýrat edip durmaly wagtymyzy durduk. Şol Birleşen Milletler Guramasynyň ofisiniň eteginde.